Tarih boyu adamlar ýaşaýan dünýämiz hakda oýlandylar. Tebigatyň gözelligi we çyşyrymlygy, ýaşaýşyň we ölümiň sırlary, insanyň şadlygynyň we ejirleriniň çuňlugy we haýran galyp soradylar. Bularyň hemmesi näme dip emele geldi? Köpleriň aýdysy bu dünýädiň bir tebigy evolýusiýa netijesi-midir? Ýa-da bularyň ählisiniň arkasynda bir gudraty güýçli yaradan barmydyr? Eger de dünýämiz bir yaradanyň döreden eseri bolsa, onda ol hakykatdan da näme meňdeýär? Ol yaradanyň bu dünýä üçin bir maksady barmydyr? Ol yaradanyň bu dünýäde we o dünýäde meniň üçin bir maksady barmydyr? Bu sowallaryň jogaplaryny gadymy eýamda Hudaýyň dünýäde ýaşaýan adamlara gepläp başlan döwründe ýazylan bir hekaýatyň içinde tapyp bolar. Bu hekaýat bir näçe asyryň dowamynda ýazyldy. Hudaý durmuşyň dürli gatlaklarynda bolan 40-dan owrak peýgamberi gepledi. Olaryň her biri Hudaýyň olara geplän zatlaryny dikkat bilen ýazdylar. Bu ýazgylaryň nusgalary serasaplyk bilen göçürildi we üýtgedilmezlik üçin nesiller boyu goralyp saklandy. Ahirinde bu ýazgylar bir kitap görüşünde jemlendi. Bu kitabyň içinde hiç kimiň aňyna gelip bilmejek bir ebedi hekaýaty tapmagymyz ören täsin bir zatdyr. Adonai. Bu kitap adamda tarihinde iň köp okalan, iň köp dile terjime edilen kitap boldy. Bu kitabyň içinde müňlerçe peýgamberlik bardyr. Olaryň hiç biriniň näde doğrudygy subut edilmedi. Köp boýlugy eýýäm berjaý boldy. Köpsi bolsa heniden berjaý bolýandyr. Mümkin, hatta şu wagtky döwürde hem. Bu kitap siziň we meniň sanap biljegimizden has köp adama umyt berip kömek edendir. Bu kitabyň ady Mukaddes kitapdyr. İçinde Hudaýyň sözleri bardyr we bu kitap bize Hudaýyň siziň we meniň bilmegimde etleýän bir hekaýatyny görüň berýär. Onuň ähli adamlara beren wadat hakda hekaýaty. Başta hiç zat yoktu. Diňe Hudaý bardy. Ne asman, ne gün, ne yer, ne su, ne hayvanlar, ne de adamlar. Hiç zat yoktu. Diňe Hudaý bardy. Mukaddes kitap bize Hudaýyň ruhdugyny aýdýar. Onuň ne başlangyjy ne de toňy bardyr. Ol bir kemsidir. Hiç zada mätäç däldir. Ol ähli zady bilýändir we paýhatlydyr. Ol hemme tarapdan kämildir. Onuň ähli zady güýji ýetýändir. Ol hökmürawandyr. Hiç zat onu çäklendirip bilýän däldir. Mukaddes kitap bizi ähli zady Hudaýyň yaradandygyny aýdýar. Haçanda Hudaý bir zat bolsun diýip aýdanda, edil onuň aýdyşy ýaly boldy. Hudaý hiç zat ýokka, ähli zady öz bilen döretdi. Älim jahan galaktika diýilen milliardlarça ýyldızlar toplamyndan emele gelendir. Her galaktika milyonlarça, köp halatda bolsa milliardlarça ýyldyzy öz içine alýandyr. Şol ýyldızlaryň biri gyzyl otly toglukdyr we biz ony gün diýip adlandyrýarys. Günüň daş töwereginde aýlanýan ören täsin 8 sany planeta bardyr. Şol planetalaryň biri üstünde ýaşaýan ýer toglugymyzdyr.
Yer toğulağı dürlü görnüşlü gözellikleri eýe bolan ajaýyp dünýädir. Ve Hudaý bu dünýäde ähli haýwanlary, balyklary we agaçlary bir-birleri bilen bili ýaşap bilir ýaly edip yaratdy. Iň kiçi jandardan iň uly haýwana çenni hemmesini Hudaý yaratdy. Hudaý olara dürlü renk, ses we ýys berdi. Ve her birinin bu dünýäde aýry tin maksady bardyr. Bu aňymyz bilen aňlap biljegimizden has uludur. Bularyň ählisini Hudaýyň yaradandygyny we ählisini bilelikde hereket ýaly edip saklaýandygyny has da täsindir. Mukaddes kitap bize Hudaýyň bulary ählisini 5 günde yaradandygyny aýdýar. 6-njy günde bolsa Hudaý adamy yaratdy. Adamy toprakdan yaratdy. Soňra onuň burnuna dirilik nepesini üfledi we adam canly barlyk boldy. Hudaý ilkinji adamy Adam diýip adlandyrdy. Hudaý adamyň gabrygysyndan ilkinji aýaly yaratdy. Adam aýalyna Hawa diýip atdakdy. Mukaddes kitapda Adam bilen Hawanyň görnüşi hakda hiç zat aýtmaýar. Ýöne olaryň Hudaýyň keşfinde yaradylandyklaryny aýdýar. Hudaý olary hudaýlar bolmaklary üçin yaratmady. Emma aýyň günüň şohlasyny şohlalandyrşy ýaly Adam ata bilen Hawanyň hem Hudaýyň nuruny şohlalandyrmakları üçin yaradyldy. Hudaý Adam ata bilen Hawanyň pata berip olary Erem atly owadan bir bagda ýerleşdirdi. Ol ýerde olara gerek bolan ähli zat bardy. Hudaý olar beýleki ähli canly jandarlaryň üstünden höküm sürer ýaly etdi. 7-nji günde olsa Hudaý yaradyş işlerini tamamlap dinjaldy. Hudaý Erem bagynda dürli agaçlary göwürdi. Olar süýjü miweleri olan owadan agaçlardy. Bagyň orta arasynda 2 daraxt bardy. Olaryň biri ýaşaýyş daragty, beýlekisi bolsa ýagşyny ýaman saýgyrç daragtydy. Hudaý Adam ata ýagşyny ýaman saýgyrç daragtyndan başga wagdaky ähli agaçlaryň miwesinden iýip biljekdigini aýtdy. Ýöne şol daragtyň miwesinden iýmeli däldigini, çünki iýen güni hökman öljekdigini aýtdy. Adam atanyň Hudaýa bolan söýgüsini oňa tabyn bolmaklyk ýa-da bolmalyk arkaly görkezmek üçin Hudaý oňa saýlap seçme ygtyýaryny berdi. Bu wajypdy. Çünki adam Hudaýy söýmek we Hudaýyň da onu söýmek üçin yaradyldy. We söýüp söýmedligi saýlap seçme ygtyýary ýok bolsa, onda ol söýgü hakyky däldir. Eger da adam ata Hudaýa tabyn bolsa, onda ol Hudaý bilen bilelikde ebedilik ajaýyp ýaşaýşy eýe bolardy. Eger de bitawynlyk etse, onda ol öljekdi we Hudaýdan aýra düşjekdi. Ýöne adam ata beýle uly netijesi bolan bir zat saýlap seçmegi baştan geçiren ilkinji kişi däldi. Hudaý Adam atany yaratmazdan ozar perişteler diýilýän ilahy barlyklary yaratdy. Olar ilahy barlyk bolandyklary üçin görnüşleriniň nähili bolanlygyny bilemizok. Ýöne olaryň ýer ýüzünde we Hudaýyň öýünde, ýagny jennetde Hudaýa hyzmat etmekleri üçin pähimli we güýçli bolandyklaryny bilýäris. Bu perişteleriň biri ören owadan we ören güýçlüdi. Ýöne ol tekep birlik edip azgynçylyga başurdy. Ol Hudaý kimiň bolaryny aýtdy. Ol Hudaýyň ýerini eýelemek isledi. Ol beýlekileriň hem Hudaýy baş galdyrmaklaryny iterip berdi we şeýdip Hudaýyň düşmany boldy. Biz onu şeytan hökmünde tanaýarys. Hudaý şeytan jennetden gowdy. Şeytana ýeren periştelere arwahçynlar diýilýär. Olar özlerini ýaşy perişteler ýaly görkezseler-de, olar diňe pis işler etmäge ukyplydyrlar.
Şeytan mundan öýlek yalançy, aýyplayjy, azdyrjy we iblis ýaly atlar bilen hem tanalýandyr. Şeytan Hudaýa garşy ýeňiş gazanyp bilmez. Sebäbi Hudaý hökmürawandyr. Ve şeytan bilen onuň ähli arwahjynlarynyň ýanyp duran köle atyljak ve ol ýerde ebedilik ejer çekjek güni ýakyndyr. Ol ýere döwdak diýilýär. Şol güne çenli şeytan Hudaýyň söýýän ähli zatlaryny şol sanda adamlary da helak etmäge syňanyşyp Hudaýa zeper ýetirmek üçin elinden gelýän ähli zat eder. Şeýlelikde bir gün how ene ýagşyny ýamany saýgyryş daragynyň goloýunda gezmeläp ýörkä, şeytan ýylanyň görnüşinde onuň ýanyna gelip oňa geplidi. How ene ýylandan gorkmady, sebäbi gorku intäk dünýäýe aralaşmandy. Şeytan ondan "Dogurdanam Hudaý şol daragyň miwesinden iýmäň diýdimi?" diýip sorady. How ene oňa "Hawa, iýen günüňiz ölersiňiz" diýdi, diýip jogap berdi. Şeytan olaryň ölmejegini aýtdy. How ene oňa gulak asdy. Miwäni alyp iýdi. Soňra adam ata da berdi. Ol hem iýdi. Şol wada olar ýalaňaçlyklaryny bildiler we utandylar. Elhenç bir zat bolup geçdi. Käbir zatlar üýtgedi. Şeytandaky ýamanlyk güýçlüdi ve adam atanyň bitawynlyk etmegi zerarly günä diýilýän ýaman güýç dünýä aralaşdy. Günä insanyň kalbynda hereket edip, insany ýa-da onuň Hudaý bilen olan gatnaşygyny weýran eder. Ahyrynda bolsa günäniň degen ähli zadyny ölüm getirir. Bu ölüm hakda Hudaý olary öňdüýürpdi. Adam ata bilen Howwa Hudaý bilen ylalaşykly bolup baky ýaşamaklary üçin yaradyldy. Ýöne miweden ýyp Hudaýa bitawynlyk etdiler. Şeytanyň özü de hut şeýle edipdi. Indi olar ilki bilen ruhdaýdan, soň bolsa fiziki taýdan ölüme duçar bolarlar. Ve günä adam ata arkaly şu günkü güne çenli ýaşan ähli adamlara aralaşjakdy. Günäni gözümüz bilen görüp bilmesekde, ol menmenligiň we ejiriň göz başydyr. Utanç günäniň netijesidir we günä adam ata bilen Howwa kalbynda zäher kimin täsir edýärdi. Olar Hudaýdan gidlenmäge we utançlaryny ýapraklar bilen örtmäge syňanyşdylar. Emma bu başa barmady. Şonuň üçin Hudaý olary deriden eşikler edip olary geyindirdi. Bu eşikler kabul ederliklidir. Ýöne deri yeterlik çözügüt däldi. Deri diňe bir olaryň tenini örtýärdi. Emma ýüreklerindäki günäni ýok etmeýärdi. Mundan başga da munyň üçin bir haýwanlaryň öldürilmegi zerurdy. Beýle zady ozal hiç haçan görmendiler. Bu eýmenç ýagdaýdy we günäniň netijesiniň ölümdigi wagtda olar üçin bir sapak boldy. Şeýle de bu Hudaýyň geljekde adamlary günäden azad etmek üçin etjek zatlaryny turatlandyrýardy. Hudaý adam ata bilen Howwa bagdan gowdy. Olaryň ýaşaýyş daragynyň miwesinden iýip ebedi günä edip ýaşamaklaryny islemeýärdi. Şeýle de Hudaý şeytany hem hökm çykardy. Ol hökümde Hudaý şeytany näletledi. Ýöne şol wagtda bir gün Howwa neslinden boljak biriniň adamlary günäden, ölümden we şeytandan ebedilik azat etjegini wada berdi. Adam ata bilen Howwa nesli köpeldigiçe günä de köpeldi.
yer ýüzi adgynçylykda doludy we Hudaý muňa ýürekden gynandy. Emma Hudaýyň ýzyna eýerýän Nuh atly bir adam bardy. Hudaý Nuha yer ýüzüne sil gönderjekdigini we oňa nädip uly bir gämi ýasamaldygyny aýtdy. Soňra Hudaý canly jandarlaryň her görnüşiniň erkeginden we urqoçsundan bir jübüti gäme müner ýaly etdi. Soňra Nuh bilen maşgalaty da gäme mündiler we Hudaý gäminiň gapysyny ýapdy. Hudaý 40 gece gündü ýedläp yer ýüzüne ýagşy ýagdyrdy. Şeýdi bütün yer ýüzi suw bilen örtüldi we yer ýüzünde ýaşaýan canly jandarlaryň ähleti ýok boldy. Yüzelli güllläp tutuş yer ýüzüni sil aldy. Diňe Nuh, onuň maşgalasy we ýanyndaky haýwanlar gämiň içinde diri galdylar. Ahirinde suw yerden çekileni gäm bir dağın üstünde saklandy. Hudaý gapyny açdy we haýwanlar gämeden çykyp öz ýoly bilen gitdiler. Şeýdip Nuh we onuň maşgalasy Hudaýyň yer ýüzündäki aýylgançlyga garşy bolan hökmünden halas boldular. Halas bolmaklarynyň sebäbi günäsiz bolanlyklary üçin däl, Hudaýa iman edenlikleri üçin. Hudaý Nuhy we onuň oglaryna pata berdi-de örüňäp köpelip yer ýüzüni dolarmaklaryny buyurdy. Nuhyň nesli juda örüňedi. Ýöne olar bir halk olup ýaşadylar. Hudaýyň buyruşy ýaly yer ýüzüni doldurmadylar. Munyň deregine bir gala gurdular. Soňra bolsa depesi göge ýetip duran bir minara gurdular. Hudaý olardan hoşal bolmady. Şeýlelikde Hudaý olaryň dilini garşdyrdy. Şol wagda biri-biriniň diline düşünmeýän adyndan 70 türlü insan topary emele geldi. Soňra Hudaý bu toparlary bütün yer ýüzüne dargatdy. Bu waky dünýämizdäki dilleriň we milletleriň başlangyjy boldy. Yer ýüzündäki milletleriň içinden Hudaý bir adamy saýlady. Onuň ady Ibrahimdy. Hudaý Ibrahima öz ýurduňy taşlady, meniň saňa görkezjek ülkäme git diýdi. Ibrahim ähli mal mülküni we gullaryny alyp Hudaýyň aýdyşy ýaly etdi. Hudaý ol ýurdu Ibrahima berjekdigini, Ibrahimyň beýik milletiň atasy boljakdygyny we yer ýüzündäki ähli milletleriň Ibrahim arkaly ýalkanjakdygyny wada etdi. Bu adatdan daşar bir wadady. Sebäbi Ibrahim bilen aýaly Saranyň hiç çagasy ýokdy. Ýöne Ibrahim sonunda Hudaýa tawin boldy we gullaryny alyp Kengan ýurduna gitdi. Ibrahim bilen aýaly Sara uzak wagtlap Kenganda ýaşadylar. Emma henidem çagalary ýokdy. Don't be afraid, Abraham. I am with you. Hudaý oňa gaýtadan gepledi we oňa gökdäki ýyldızlaryň sanap bolardan köp bolşy, onuň nesliniň de şonça köp boljakdygyny aýtdy. Ibrahim Hudaýa iman edendigi sebäpli Hudaý ony kabul etdi we şöhratlandyrdy. I trust in you. Now I believe he will bless us with a son. Emma Hudaý Ibrahima beren wadaty nädip amala aşjakdy. Sebäbi Saranyň çagy dogurma mümkin däl ýalydy. Çünki ol garrapdy. Hudaý wadatyny ýerine ýetirýänçe garaşmaň deregine
Sara öz gırnağı Hajar'ı Ibrahim'e ayallığa verdi. Hajar bir oğul doğurdu. Ibrahim onun adına İsmail taktı. I name him Ishmael. Ahırında Hudaýyň wada berşi ýaly. Sara da Ibrahim'e bir oğul doğurdu. A son. Onun adına Ishak taktılar. I have a son. I name him Isaac. What's he done? Take him away. They are brothers. Sara Hajar bilen oğlu Ismail'i ýigrenç bilen garady. Get out of my sight! Ibrahim gama ötdi. Hudaý Ibrahim'a gamlanma, çünkü Ismail hem büyük milletin atasy bolar diýdi. Emma Hudaý ähli milletleri pata verme wadasyny Ishak arkaly amala aşyrakdy. Şey dip ýyllar geçdi. Ol döwürde Hudaýyňdan ýany adamlaryň canly gurbanlyk bermekleri bir däp desurdy. Bu däp desur adam ata bilen howynanyň çağalaryndan gelip çykan bir haýwanyň öldürilendigini we onuň derisinden enatalary üçin eşikler edilendigini eşidipdiler. Bu olary günäniň jazasynyň ölümdigini ýatladýardy. How will you make a burnt offering? Let's be gone. Şeýlelikde bir gün Ibrahim bilen ogly Hudaýa ýakma gurbanlyk bermek üçin taýýarlyk gördüler. Ibrahimyň ogly indi ötüp ulalypdy Your son. we mümkin ol muny öň bir näçe gedek edipdi. Emma bu gedek öňkülerden ütkeşikdi. Bir gün öň ýanynda Hudaý Ibrahima öz ogluny aldy, Hudaýa gurbanlyk hökmünde hödür et diýipdi. Bu Ibrahim üçin ören agyr tyýynagdy. Ol Hudaýa tawin bolup ýaşaýardy. Ýöne şol bir wagtda öz ogluny hem ören töýýärdi. That's the place. Ishak odun bilen bıçağı aldı da yeri gurbanlyk jannaty hany diýip sorady. Ibrahim gurbanlyk jannaty bilen Hudaýyň ödüp üçin eder diýip jogap berdi. Lord himself will provide the lamb. Şeýdip olar Hudaýyň olary aýdan ýerine bardylar. Ol ýerde olar gurbanlyk sypatyny ýasadylar we ýakma gurbanlyk üçin odunlary üşürdiler. Hudaý ente gurbanlyk jannaty bilen üpçün etmändi. Şeýlelikde Ibrahim ogluny gurbanlyk sypatynyň üstüne ýatyryp daňdy. Henizem gurbanlyk üçin oglundan başga hiç hili canly ýokdy. Soňra Ibrahim ogluny gurban etmek üçin bıçagyny eline aldy. Şol wagt gökden bir ses oňa "Ogluňa el gatma" diýip seslendi. Ve aňyrakda gyrymsa agaçlary şahy çolaşan bir goş durdy. Şeýdip Hudaý Ibrahimyň oglunyň deregine gurban berilmegi üçin bir canly bilen üpçün etdi. Bu bir gün Hudaýyň ähli adamlaryň günäleri üçin olary bir gurbanlyk bilen üpçün etjekdiginiň bir tesbiridi. Hudaý Ibrahimy we ol arkaly ýer ýüzündäki ähli halklary ýalkajakdygyny wada beripdi. Hudaý bu wadany Ibrahimyň ogly Ishaga we Ishagyň ogly Yakuba hem berdi. Aradan bir näçe ýyl geçenden soňra Yakubyň 12 ogly boldy. Emma Yakub olaryň arasyndan Yusuf atly ogluny beýliklerden has köpseýärdi. Şol sebäpden Yusufyň doganlary oňa görüplik etdiler. Must we hear it? Stop! You must do this! Şeýlelikde olar Yusufy tutdular da onu goýa taşladylar. Soňra olar Yusufy Misir diýilýän ülke tarap gidip barýan täjirlere satdylar. Yusufyň doganlarynyň ikisi onuň doğanyny gana buladylar. Yakub Yusufyň doğanyny göreninde onu bir ýyrtyjy haýwan ýenir diýip pikir etdi.
Yusuf Müsür ülkesine kul hükmünde ayak bastı. Emma Müsürde Huda Yusuf'u awraýly we täsirli adamlaryň hyzmatyna goýdy. Aradan biraz wagt geçen soň Yusuf Müsür'ün hökümdary bolan Faraonyň huzuruna çağıryldy. Yusuf'dan Faraonyň gören bir düşüni ýormagyny soradylar. Huda Yusuf'a dogry ýorgudy aýtdy. Düşün ýorgudy ýer ýüzüne ýetip geljek uly açlyk hakdady. Yusuf Faraonyň gönlünden turdy. Ve şeýlelikde Faraon Yusuf'u Müsür topragyna hökümdar edip belledi. To this man, bow to him! Haçanda yer ýüzünde açlyk başlananda, Yusuf'un maşgalaty Kenan topragynda ulaşlyk çekýärdi. Emma Müsürde bolsa Yusuf ammarlar azlykdan doldurypdy. Ve Yusuf'un doganlaryna hyýanat eden bolsalar da, ol maşgalatyna garşy ýüreginde çuňgur söýgi duýýardy. Hudaýyň Yusuf'a awray we ygtyýar berendigi sebäpli onuň tutuş maşgalatyna açlykdan gutulmak üçin gelip Müsürde ýaşamaklarına ruhsat edildi. My son. My beloved son. Ene şeýdip, Hudaýyň ähli milletleri ýalkamak üçin saýlap seçen halky Müsür'e, ýagny ýat ýurda gelip ýaşap başladylar. Aradan 350 ýyl geçenden soňra Abraýamyň, Ishagyň we Ýakubyň nesilleri henide Müsürde ýaşaýardylar. Indi olaryň sany juda köpdi. Olary Israillar diýilýärdi. Şol wagt Faraon Israillaryň örän güýçlenmeginden gorkýardy. Şeýlelikde olary gul etmege karar etdi. Emma olaryň sany gitdigiçe artýardy. Şeýlelikde Faraon Ýewrey maşgalatyna dolan her bir erkek bäwäň öldürmegini buyurdy. So be it. Faraonyň bu pälinde şeytanyň gatnaşygy bardy. Emma Hudaýyň has uly bir maksady bardy. We Hudaýa bil baglan Ýewreýje erkek bäwäni gamyşdan örlen tebediň içine ýatyryp, tebedi Faraonyň gyýdynyň derýada suwa düşýän ýeriniň goloýundaky gamyşlaryň arasynda ýerleşdirdi. Haçanda Faraonyň gyýdy Ýewrey çağany görende onu öýüne alyp gitdi. Faraonyň gyýdy ol çağany ogullyga aldy. Çağan adyna Musa dakdy we bu Ýewrey çağa Müsür'ün şahzadasy bolup ösüp kemale geldi. You like your own mother. I promise. On your feet! Musa ýigit çykandan soňra bir Müsürlüniň bir Israilli guly ýenjip duranyny gördü. Şeýlelikde onu öldürdü. Faraonyň cezalandyrylmagyndan gorkup Musa çöle gaçyp gitdi. Ol çölde 40 ýyllap çopan bolup ýaşady. Günleriň bir güni Hudaý çalynyň ortasynda alawly ot olup Musa göründi. Emma çaly hiç ýanyp gutarmaýardy. Ve Hudaý çalynyň içinden Musa setlendi. Moses. I am here. Hudaý Musa öz halkyny dolanmagyny we olary Müsürden alyp gaýtmagyny tapşyrdy. Hudaý onuň bilen boljakdygyny wada berdi. Musa gorkdy. Ýöne şonda da Hudaýa tabyn boldy. Musa Müsür'e dolandy. Ve dogany Harun bilen bile Faraonyň huzuruna bardy. Emma Faraonyň ýüregi Ýewrey halkyna garşy doň ýürekdi we olary Müsürden gitmäge ruhsat bermedi. Şeýlelikde Hudaý Müsürüň üstüne 9 sany betbaçylygy berdi. Ýöne olaryň hiç bir Israillara zeper ýetirmedi. Her betbaçylykdan soňra Faraon entäk hem Israillara Müsürden gitmäge ruhsat beren okdy. I will not let your people go. Then hear what God says.
Soňra Hudaý her bir Israilli maşgalanyň bir şiketsiz canly kesip, onun ganyny kapylaryna çalmalydygyny aýtdy. Ve Hudaý Misir'in ähli Nobahar oğullarının üstüne ölüm iýberdi. Emma gapysyna gan çalınan hojalyklarda ýaşaýanlar halat boldular. Eren bagyndaky Adam ata bilen Hoýnanyň we dagdaky Ibrahim bilen oğlunyň ýagdaýynda bolşy ýaly bu waka hem adamzady şeytandan, günäden we ölümden azat etmek üçin günleriň birinde Hudaýyň hud özüniň bir gurbanlyk kuzusu iýberjekdigini ýatladýardy. Ahir soňy Faraon Israillara gitmäge ruhsat berdi we olar Misirden çykyp gaýtdylar. Emma soňra Faraon pikirini ütgetdi. Faraon öz ýany bilen goşunyny aldy, tä deňize çeni Israillaryň ýyzyndan kowlady. Şeýlelikde Israillar gowy ýerden geçer ýaly Hudaý deňiziň suwuny ikä böldi. Faraonyň goşuny olaryň ýyzyndan kowlamakçy bolany Hudaý deňiziň suwuny öňkä kymna öwürler ýaly etdi. Ähli goşun garp boldy. Hudaý Israil halkyny Misirden çykaryp, olary çöldäki Sinai dagyna eltdi. Bu ýerde Hudaý Israil halkyny: "Egerde men sözüme boýun bolsaňyz, onda men sizi öz saýlan halkym hökmünde ýalkaryn. Siz hem dünýädäki ähli adamlary meniň kimdigimi görkejersiňiz" diýdi. Halk: "Biz Rabbiň aýdanlarynyň barysyny ýerine ýetireriz" diýip jogap berdi. Hudaý gök gürüldüsi, yıldırım, tüsse ve od içinde dağın üstünde aşağı düştü. Ve Musa Hudaý bilen duşuşmak üçin dağın tepesine çıktı. Hudaý 2 tane ýaty daş bölegini 10 sany tawşyryk ýazdy. Hudaý olary Israil halkyna bermegi üçin Musa berdi. Bu 10 tawşyryga görä ýaşan adamlar ýalkanardy. Hudaý günäniň ähli adamlara bulaşanlygy sebäpli Israil halkynyň bu tawşyryklary ýerine ýetirip bilmejekliklerini bilýärdi. Şonuň üçin Hudaý olaryň arasynda ýaşar ýaly Hudaý Musa mukaddes öý gurmagy tawşyrdy. Ol ýerde adamlar mallaryny gurban edip bilerdiler. Gurban edilen mallaryň gany olaryň günäleriniň üstüne örterdi. Şeýlelikde Hudaý olaryň günälerine seretmezdi. Of the Lord your God, you shall have no other gods before me. Gurban edilen bu mallaryň gany olaryň günäleriniň üstüne örtüdi. Olaryň günälerini ýok etmeýärdi. Wagtyň geçmegi bilen Israil halky Hudaýyň olaryň ata-babalaryna wada beren Kengan ýurduny doldurdy. Israillar ýyllar boýy özleriniň öz boluşly däp desurlary eýe bolan we Hudaýyň saýlan halkdygyny bilip ýaşadylar. Ülkeleriniň iň esasy şäheri bolan Ýerusalimde mukaddes öý kurdular. Ol ýere ibadatxana diýilýärdi. Ol ýerde olar günäleriniň üstüni örtmek üçin mallary gurbanlyk berýärdiler. Israil halky 1000 ýyllap Hudaýyň olary tawşyryşy ýaly ýaşamaga dyrjaşdy.
Ýöne käte Hudaýdan uzaklaşdylar. Hatta buutlara ve dereksiz hudaýlara çokundular. Haçanda olar Hudaýdan yüz öwrenlerinde Hudaý olara terbiýe bererdi. Köp halatda olaryň üstünden höküm sürmekleri üçin Hudaý başga milletleriň goşunlaryny olaryň üstüne çozdurardy. Şonda Israil halky günälerini boyun alyp Hudaýa olary halas etmek üçin ýalvarardylar. Ve Hudaý olary düşmandan azad etmek üçin olaryň arasyndan bir serdar saýlap çykarardy. Israiller bolsa diňe Hudaýa çokunjakdyklaryny ve onuň buýruklaryna göre ýaşajakdyklary babatda gaýtadan wada bererdiler. Hudaý Israil halkynyň onuň ýöreliglerine göre ýaşap ýalkanmaklaryny isleýärdi. Olaryň beýleki milletleri Hudaýyň kimdigini görkezmeklerini isleýärdi. Ýöne olaryň ýüreklerindäki günah sebäpli olar Hudaýyň ýöreliglerini kämil görnüşde eýerip bilmeýärdiler. Erem bagynda Hudaý bir halaskär ýiberjekdi barada wada beripdi. Hudaý günleriň birinde şeytana günah we ölüme garşy ebedlik ýeňiş gazanjak. Bu halaskär barada Israilli peýgamberler arkaly ýüzlerçe wada berdi. Awadathanada her gün berilen gurbanlyklardan çykýan tüsü Israil halkyna bir halaskäre mätäşdiklerini ýyllar we nesiller boyu hemişe ýatladyp durýardy. Emma bu halaskär haçan geljekdi? Nädip geljekdi? Aradan köp ýyl geçen soň käbirler onuň çyndanam geljekdigi babatda şüphelendiler. Müňlerçe ýyllap garaşylandan we tama edilenden soňra ahyryny amala aşdy. Bir gece Nasran şäherinde Meryem adly ýaş bir gyzyň ýanyna garaşylmadyk bir mehman geldi. Hudaýyň periştesi oňa onuň göwreli bolup bir ogul dogurjakdygyny we adyny Hudaý halas eder diýmegi aňladýan İsa dakmanlygyny aýtdy. Meryem Israil halkyndan bolan üçin bir halaskäriň wada edilendigini bilýärdi. Emma munyň nädip amala aşyp biljekdigini düşünüp bilmän. Bu nähili bolar? No man has ever. Sebäbi men bir boy gyýdy ahyry diýip sorady. Perişte bolsa oňa Hudaýyň ruhunyň onuň üstüne iňjekdigini we şeýdip göwreli boljakdygyny we çağasyna Hudaýyň ogly diýiljekdigini aýtdy. Hudaýyň maksady amalaşýardy. Emma Hudaýyň ýollary insanyň ýollaryndan tapawutlydyr. Adamlar Hudaýyň günäsizdigini bilýärdiler. Şonuň üçin-de halaskäriň günäniň höttüsinden gelmek üçin günäsiz bolmagy zerurdygyny bilýän bolmaklary ähtimal. Ýöne juda az adam Hudaýyň özüniň insan bolup wada berilen halaskär hökmünde geljekdigini bilýän bolmaly. That's too much to believe. Meryem Yusuf adly Israilli bir adam bilen adaglydy. But you're not any man. You Haçanda Yusuf Meryem'in göwreli bolandygyny bilende ol gaýga batdy. Emma Hudaýyň bir periştesi Yusuf'un düşüne girip Meryem'in göwresindäki çağanyň Hudaýyň ruhy arkaly galandygyny we onuň öz halkyny günälerinden halas etjekdigini aýtdy. Şeýlelikde Yusuf Meryem'e öýlendi we çağa dogulýança oňa ýanaşmady. Şol döwürde Israil topraklary uzakdaky bir hökümdara jogap berýän bir keseki goşunyň gödükçiligi altyndadyr.
Bu hökümdar ilat ýazywy barada ferman çykardy we her kim ilat ýazywyndan geçmek üçin öz şäherine gitmeli boldy. Şeýlelikde Yusuf bilen Aýguny dolup durýan Meryem hem uzak ýol ýöräp kiçijik şäher bolan Beytullah hama bardylar. Emma Yusuf bilen Meryem Beytlehamdaky mehmanhanalardan yer tapmadylar. Olar diňe bir ahyrda yer tapyp bildiler. Ve ine şeýdip İsa wada edilen halasgar Hudaýyň ogly dünýä indi. Ol iň bir azaty ýerde eneden doguldy. İsa'nın doğulmağından müňlerçe ýyl ozal bir İsrailli peýgamber bu gyzdan doğulan oğlun halasgaryň boljagyny öňünden aýdypdy. Başga bir peýgamber bolsa bu çağa hakda onun asly owalan gadymdan bäri bardyr diýip aýtdy. Ve Meryem Hudaýyň periştesiniň özüni aýdyşy ýaly çağasynyň adyny İsa dakdy. Ol döwürde Israillaryň ýurdunyň üstünden höküm sürmek üçin kesek häkimet tarapyndan belli bir derejede ygtyýar berilen Herod adynda bir paça bardy. Herod pis adamdy. Ol täze bir paçanyň doglandygyny eşdenden soň İsa'nın doğulan yerindäki 2 ve 2 ýaşyndan kiçi ähli erkek wäbekleri öldürmegi tapşyrdy. But your majesty, kill them all! Eskerler gelmezden owal Hudaýyň bir periştesi Yusufa İsa'ny Misre alyp gitmegini we ýyzlaryny dolanyp barmaklaryny howpsuz bolýança ol ýerde galmaklaryny tawşyrdy. Hudaý Musany bäwekkä pis bir hökümdaryň onu öldürme maksadyndan halas edişi ýaly İsa'ny hem bäwekkä pis bir hökümdardan halas etdi. Şeýlelikde ol günleriň birinde adamlary günäden azat edip biljekdi. Look, do you see Nazareth? Yusuf, Meryem we İsa İsraillerin ýurduna dolanyp baranlaryndan soňra Nasira şäherine ýerleşdiler. İsa çağaqa güçde we akyldarlykda ösüp ulalýardy. Hatta İsrailli din mugallimleri hem onun Hudaýyň işleri baradaky düşünjelerine hayran kaldylar. Ve haçanda İsa Hudaý barada gürrüň edende, ol barada atam diýip gürrüň etdi. Hudaýyň merhameti onun üstündedi ve onu tanan adamlar onu diýsen halaýardylar. İsa hiç ýyly günah etmän ulalyp ýigit çykdy. Haçanny İsa 30 ýaşanny Hudaýy bütün kalby bilen söýýän Yahya adly bir adam bardy. The sacrifice God demands is a repentant heart. What do we do then to be saved? Change your hearts. İsrailli peýgamberler Yahya'dan yüzlerce ýyl öň ýaşap geçdiler. Emma olar halasgary ýol taýarlamak üçin Hudaýyň Yahya ýaly birini iwerjekdigini aýdypdylar. Yahya İsa barada dünýäni günäden saplayan Hudaýyň guzusy diýip aýdan ilkinji kişidir. Yahya adamlara göğün şalygynyň golaýlandygyny aýtdy we olary Hudaýyň ýollaryna görä ýaşamaklyga çağırdy. Köp adam Yahyanyň dogry aýdýanlygyna ynanyp Hudaýa dolanmak isledi. Beýle karara gelendiklerini görkezmek üçin bolsa, olar suwuň içine girip dyý depip suwa çümdirildiler. Bu tejribe suwa çümdürmek diýilýärdi. Günleriň bir güni İsa Yahyanyň ýanyna geldi.
Yahya İsa'nın kimdigini bilýärdi. Şonuň üçin-de Yahya İsa'nyň onu suwa çümdirilmegini sorady. It is I who need baptism from you. And yet you come to me. Emma İsa şol wagt Yahyanyň onu suwa çümdirmeginiň maksada laýykdygyny aýtdy. Şeýlelikde Yahya İsa'ny suwa çümdirdi. Ve İsa suwdan çykan wadyna Hudaýyň ruhy onuň üstüne indi. Şol wagt gökden bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryn diýen owaz geldi. Şondan soň İsa şeytan tarapyndan tynalmak üçin çöle gitdi. Ýöne İsa şeytandan has güçlüdi we şeýlelikde şeytan onu taşlap gitmeli boldy. Bu İsa üçin bir tynagdy. Edil altynyň hakykatdygyny subut etmek üçin onu tynaga salşymyz ýaly. Bu tynak hem İsa'nyň hakykatdan da Hudaýyň ogludygyny subut etdi. İsa Atat Hudaýyň islegini berja etmek üçin yer ýüzüne gelipdi. İsa çölden mukaddes ruhun güýji bilen dolanyp geldi. Faster! Faster! Gysga wagtdan soň adamlar İsa'nyň ýzyna düşmäge başladylar. Olaryň köpsi ýöneki sada adamlardy. I am Andrew of Capernaum. Emma olar İsa'nyň örän üýtgeşikdigini gördüler. Käbirleri İsa'nyň ýzyna düşmek üçin işlerini taşladylar. Olaryň käbirleri balykçydylar. İsa olara "Men ýzyma düşüň we men sizi insan tutýan balykçylar edin" diýdi. Stay with us. İsa ýzyna düşen adamlaryň içinden 12 sanyny aýratyn edip taýlady. Bu 12 kişi İsa'nyň şägirdleri hökmünde tanalýardy. Ve takminan 3 ýyla golay olar onuň bilen bile seýahat edip ondan öwrendiler. Olar İsa'nyň dünýä garaýşy ýaly dünýä garama öwrendiler. Hudaý bu şägirdleri olaryň asla göz öňüne hem getirip bilmejek görnüşde ýaşamaklary üçin taýýarlaýardy. Hudaý İsa'nyň ýzyna ýerýän her kimi taýýarlaýandyr. The kingdom of heaven is like a treasure. İsa bilen şägirdleri ýurda aýlanyp ýörkäler. Adamlar onuň daşyny biçýärdiler. Ol halypady. İsa timsallar arkaly adamlary Hudaýyň ýollaryny öwredýärdi. Ol olary şol ýollara göre ýaşamaklyga çagyrýardy. The kingdom of heaven is here. Now. It's a time for joy, for rejoicing. İsa hiç kimin gatnaşyk gurmak islemeýän we kalby synyklara gynandy. Emma tekebbir adamlary ýowuzdarlaşdy. And kissed. Ol Hudaý tarapyndan berilen ygtyýar bilen gepleýärdi. Ýöne ol diňe bir geplemekden has köp zatlar etdi. İsa alady diýänligini görkezýärdi we ygtyýaryny gudratlar arkaly subut edýärdi. Ol tupany käýäp ýatyrdy we suwuň ýüzünden ýöredi. Ol 2 gezek müňlerçe adamy doýurmak üçin eline bir az çörek we bir az balyk aldy da olar köpeltdi. İsa körün gözlerini açdy. Ismada turup ýörer ýaly etdi we elhenç keseli olan adamlary sağaltdy.
adamlaryň içinden arwah jynlary gowy çykardy. Ve hatta adamları ölümden hem dirildi. İsa 30 yıllap asyda ömür sürdi. Indi bolsa ol madde hem ruhu dünýanyň ýaşaýyşyň hem ölümüň üstünden öz güýjüni görkezýärdi. İsa barada habarlar tutuşýurdy, ören çalt ýaýrady. İsa'dan yüzlerçe ýyl ýaşap geçen bir Israilli peýgamber Hudaýyň wada eden halatkarynyň gelmegi bilen körleriň gözleri, kerleriň gulaklary açylar, agsaklar kimin bökjeklerler, lal diller şatlykdan aýdym aýdarlar we hoş habar ýaýradylar diýip ýazypdy. Käbir adamlar Hudaýyň halatkary iwerjekdigine umyt baglaýardy. Olar İsa şolmuka diýip soraýardylar. Köp adam bolsa onuň kim bolandygy barada gyzyklanmaýardy. Olar diňe İsa'nyň özleri üçin amala aşyryp biljek zatlar hakda oýlanýardylar. Israilli ýolbaşy ruhanlar gudrat görkezip bilýän bu adam hakda näme diýip pikir etjekdiklerini bilmeýärdiler. Bu ýolbaşy ruhanlar İsa soraw bermek üçin amatly pursat gözleýärdiler. Bu ýolbaşylaryň käbir öz dinleri arkaly Hudaýy tanymak isleýän dogruçyly adamlardy. Emma beýlekleri bolsa wajyp we başga adamlardan ha soňat kişileri bolmagy inanýardylar. Olaryň dini däp desurlary olar üçin iň möhüm zat bolup durýardy. Däp desurlar olaryň hudaýlary bolupdy. Adamlar olaryň däldi, İsa'nyň ýyzyna düşmeklerini halamaýardylar. Olar İsa'ny akmak bolup görünür ýaly etmek isleýärdiler. Olar ondan gudrat görkezmäge ýatyar saňa kim berdi diýip soradylar. Olar onuň dini taýdan ýagşy däl adamlar bilen gatnaşýany üçin onuň ýagşy däldigini aýdardylar. Yes, it's her. What is she doing? Ýolbaşy ruhanlary iň köp gazaba mindiren zat hem İsa'nyň adamlara günälerin ösüldi diýip aýtmagydy. And I know they are many. Olara görä günäni bagyşlamaga diňe Hudaýyň ygtyýary bardy. God, she gives sins no men. Diňe Hudaýyň edip bilýän zadyny etmegi öňe sürmek bilen İsa aslında özüniň Hudaýdygyny öňe sürýärdi. Ýahudy kanunyna görä munyň jezasy ölümdi. Go and sin no more. İsa wagtdaky düşünüşmezlikler köpeldigiçe ol yer ýüzüne näme maksat bilen gelendigini öz şagirdlerine beýan etmäge başlady. And who do you say that I am? İsa olary basym ýolbaşçy ruhanlaryň eline tapşyryljakdygyny we ölüme hökm ediljekdigini, üçülenji gün bolsa ölümden diriljekdigini aýtdy. İsa'nyň şagirdleri onuň aýdanlaryny eşitseler-de, onuň aýdanlaryny hakyky manysyna düşünüp bilmeýärdiler. Israil halky her ýyl Pesach diýip adlandyrýan bir bayramy belleýärdiler. Pesach bayramyny bellemek üçin ýurdun ähli künjeginden olan adamlar Ýerusalima gidýärdiler. Pesach bayramynyň dowamynda adamlar Hudaýyň nädip Israil halkyny Misrdäki gulçulukdan azat edendigini ýatlaýardylar. Haçanda Farawon Israillary goýbermändi. Hudaý Misrüň ähli Nowbahar ogullarynyň üstüne ölümi berdi. Emma ol gapysyny gudunyň gany çalynan hojalyklaryň üstünden sowluk geçdi. Olar gan bilen örtülendi. Yahya İsa'ny Hudaýyň gudusy diýip adlandyryp, şeýle de boldy. İsa Pesach bayramyny bellemek üçin Ýerusalime gitdi. Şol güne dek İsa şeýle gowtanarýardy bilen
ol şähere baryp ýetendi adamlar oňa hormat goýdular. Olar "Hozzana" diýip gıýgyrşdylar. Manysy bizi halas etdiğimi anlatýar. Israilli peýgamberler bu pursat hakda yüzlerçe ýyl öňünden habar beripdiler. İsa adamlaryň oňa hormat goýmaklaryndan käbir ýolbaşçy ruhanlaryň hoşal bolmajakdyklaryny bilýärdi. Ol şeýle de munyň Hudaýyň maksadynyň bir bölegidigini hem bilýärdi. Come to me. Pesach bayramynyň öň ýandaky günlerde İsa adamlary öwretmegini we kömek etmegini dowam etdirdi. Ýolbaşçy ruhanlar bolsa oňa üntülen gödegçilik edýärdiler. Olaryň käbiri İsanyň ýyzyna ýerdi. Köpüsi bolsa onuň gitmegini isleýärdi. Ýolbaşçy ruhanlar Hudaýyň Musa beren kanunlarynyň üstüne ýyllar boýy ýene ýüzlerçe kanun goşupdylar. İsa adamlaryň Hudaýyň ýyzyna ermeklerini kynlaşdyrandyklary üçin ýolbaşçy ruhanlary ýazgardy. Ýolbaşçy ruhanlar bolsa muňa hasda gaharlandylar. How can any of you escape damnation? Blessed is he who comes in the name of the Lord. For I and my Father are one and the same. He is a blasphemer! Ýolbaşçy ruhanlar İsa'dan dynmal diýen karara geldiler. Şeýlelikde olar ýygnanyşyp geçirdiler. Ýolbaşçy ruhanlar egerde ýene has köp adam İsa'nyň ýyzyna ýerse, onda uzakdaky hökümdaryň özlerini ýolbaşçylykdan boşadar öýdüp gorkdylar. Olar İsa'ny öldürmek, ýoluny meýilleşdirmek karar etdiler. Ve olar bu barada dil beýirikdirip başladylar. Şol wagt İsa bilen şagirdleri Pesach naharyny iýmek üçin ýygnandylar. İsa İsrail hojalyklaryň öldüren guzusyny suratlandyrýan Peter çöregi eline aldy. Çöregi döwüp, "Bu meniň siziň üçin gurban edilen bedenimdir" diýdi. Soňra İsrail hojalyklaryň gapysyna çalynan gany suratlandyrýan şeraply käseni eline aldy we şeýle diýdi: "Bu köp adamlaryň günahlarynyň bagyşlanmagy üçin dökülýän ganymdyr." Şeytan İsa'nın şagirdlerinin birinin yüregine hainlik edip ýolbaşçy ruhanlary kömek etmegi goýdy. Ýöne İsa muny bilýärdi. Şonuň üçin İsa ony yüregine düwen zadyny etmegi üçin iýerdi. İsa beýleki şagirdleri az wagtdan nämeleriň boljakdygy barada aýtdy. Ol şagirdlerine cennetde olar üçin ýer taýynlamak üçin öz atasynyň ýanyna gidip barýandygyny aýtdy. Ol şeýle de olaryň ýydarlanjakdygyny aýtdy. Ýöne İsa olary "Yüregiňiz gussa batmasyn" diýdi. Sebäbi Hudaýyň ruhy olaryň hemaýetçisi bolmak üçin geljekdi. Ol şeýle de onuň ýyzyna erýänler, onuň bilen bile ebedlik ýaşar ýaly, olary öz ýanyna almak üçin gaýdyp geljekdigini aýtdy. Bu zatlary aýdyp bolan soň İsa dilek etdi we olar bilen bilelikde golaýdaky bir baga gitdiler. İsa dilek etmäge gitdi. Şagirdleri bolsa uka gitdiler. Emma İsa ihlas bilen dilek etdi. Ol aýy hasret çekýärdi. Sebäbi nämeleriň boljagyny bilýärdi. İsa haýynlyk eden şagird giýjän bir wagty peýda boldy. Onun ýanynda ok yaragly garawullar bilen ýolbaşçy ruhanlar bardy. What's happening? You traitor! İsa'nın şagirdlerinin biri İsa kömek etmäge synaşdy. İsa onu togtatdy. Ol müňlerçe perişdany onu goramaklary üçin aňsatlyk bilen çagyryp biljekdigini aýtdy. Take him away! Ve İsa öz islegi bilen olar bilen bile gitdi. Şondan soň İsa'ny sorak etmek üçin ýolbaşçy ruhanlaryň mejlisine alyp gitdiler.
Olaryň ähli soraglary ýeke bir sorag bilen jemlendi. Sen Hudaýyň oglumy? İsa, Hawa, mendirin diýip jogap berdi. I am. Olar muny eşidip, İsa'ny ölüm cezasyna laýyk güne iş etmekde aýypladylar. Ve yerlerine turup İsa'ny olaryň ýurdunyň üstünden höküm sürýän kesek häkimiň ýanyna getirdiler. İsa ýygy-ýygydan Hudaýyň paçalygy hakda gürrüň edýärdi. Şol sebäpden häkim onda "Sen paçamy?" diýip sorady. Are you a king? İsa özüniň paçalygynyň bu dünýäden däldigini aýtdy. Häkim ýolbaşy ruhanlary "Bu adam ölüme laýyk hiç zat etmändir" diýdi. Emma ýolbaşy ruhanlar İsa'ny öldürjek bolup, onuň adamlary we häkim üçin höwpludygyny öňe sürmege dowam etdiler. İsa özüni aklamady. Häkim muňa gen galdy we İsa'ny ölüme höküm etmek islemänligi üçin häkim başga bir ýol hakda gürrüň etdi. I've made my decision. Adat boýunça her Pessah bayramynda bir tutsak boşadylýardy. Häkim İsa'ny boşatmak isledi. Emma ýolbaşy ruhanlar ondan ganxor we gozgalançy diýip tanalýan bir adam boşatmagy talap etdiler. Olary kanagatlandyrmagy we dawany soňlandyrmagy umyd edip häkim İsa'ny gamçylatdy. Eskerler İsa'ny bir näçe geze gamçylanlaryndan soň eginine goýy gyrmyzy don giydirdiler. Soňra tikinden täç örüp onuň başyna giydirdiler we "Ýaşasyn Ýahudularyň paçasy" diýip onu maskaralamagy başladylar. Majesty! Your Majesty! Throne, eh? Now he's the king. Şondan soň İsa'ny onu heniden boşatmak isleýän häkimiň ýanyna ýyzyn alyp bardylar. Emma ýolbaşy ruhanlar İsa'nyň öldürilmegini talap etmegi dowam etdirdiler. Daşarda ýam köp adam ýygnanyşypdy. Şeýlelikde häkim daşary çykyp adamlardan İsa'ny näme etmegini sorady. Ýolbaşy ruhanlar tarapyndan köşkürlen adamlar "Onu haça çüýle" diýip gyýgyrışdylar. Adamlaryň özleriniň saýlamaklaryna ıhtiýar beren häkim İsa'ny haça çüýlemek üçin eskerleriň eline berdi. Olar İsa'nyň arkasyny agyr bir haç ýüklediler we onu şäheriň daşyna, jenaýatçylaryň haça çüýlenýän ýerine alyp gitdiler. Soňra olar İsa'ny haça çüýläp, onu ýokary galdyrdylar. Onuň depesinde bolsa, bu haçda Ýahudularyň paçasy asylgydyr diýen etmiş ýazysyny assalar. Ýolbaşy ruhanlar muňa garşy boldylar, emma eskerler häkimiň taşryşy ýaly etdiler. Ýazgy şol durşuna galdy. Käbir adamlar onu näletlediler. Galanlary bolsa ýas tutdular. Bu zatlar bolup durka İsa hiç hili erwet söz geplemedi. Ýa-da gaharlanmady. Tersine gökdäki atasyna "Atam, olary bagyşla, sebäbi olar näme edýänlerini bilen oklar" diýdi. 3 saatlap asman ören garanky boldy. İsa'nyň ölümi manysyz ýaly bolup görünýärdi. Her niçikde bolsa çuňgur manysy bardy. Hudaýda hiç gili günäh ýokdur. Ol hemişe dogry we awraýly bolan zat edýändir. Ol ne şeytan arkaly dünýä aralaşan pisligi, ne de adam ata arkaly adamlara aralaşan günäni kabul edip bilerdi. Eger günäni kabul etse, onda öz gylyk häsiýetine we tebigatyna garşy hereket etdi bolardy. Emma Hudaý hemişe söýýändir. Ol adamlary söýmek we olar tarapyndan söýülmek üçin yaratdy.
Eger-de Hudaý adamlaryň yüreklerindäki günah üçin olar höküm etse-de, onda ol iň söýýän canlylaryny ýok etdigi bolardy. Bu şeýle uly mesele welin, muny diňe Hudaýyň özü çözüp bilerdi. Emma bu pursat Hudaýyň dünýäni yaratmadan ol taýarlanypdy we Yahuda peýgamberler bu hakda tarih boýunça aýdypdy. Haçanda İsa ölendi, ol günämizi öz üstüne yükledi. Günämiziň cezasyny ol çekdi. Biziň ýerimize ol janyny gurban berdi. Haçanda İsa ölendi, Hudaýyň adalaty berjay boldy we onuň söýgüsi aýan oldy. Soňra İsa hemmesi berjay boldy diýdi. Ve başyny egip jan berdi. İsa'nın ölendiginiň anagyna ýetenlerinden soň eskerler onuň jesediniň haçdan aşağı düşürilmegine ruhsat berdiler. Günüň ahyrynda onuň jesedi gaýada oýlan bir mazarda jaýlandy. Mazaryň awzy bolsa ulut bir daş bilen möhürlendi. Ýolbaşçy ruhanlar eskerleriň mazary gorag astynda saklamaklaryny talap etdiler. İsa'ny söýýänler üçin bu uly bir ýetki ve bulaşıklık portadıdı. İsa haça çöýlenenden soň, üçlenji gün ýerden käbir aýallar mazary görmäge gitdiler. Emma ol ýere ilkinji bolup baran olar däldiler. Şol gün ýer säher bilen Hudaýyň bir periştesi gökden indi. Mazary garawlaýan eskerleri uly gorky gaplap aldy. Hudaýyň periştesi bolsa mazaryň agzyndaky daşy bir çeti toglady. Where are you going? Jesus is not there. Awesome. I had guards here. Mazar boşdy. İsa söz berişi alyp ölümden dirilipdi. Yahuda ýolbaşçylar İsa'nyň şagirdleri giýje gelip onuň jesedini ogurladylar diýip aýtmaklary üçin eskerleri uly möçberde pul berdiler. Eger bu habar häkimiň kulagyna baryp ýetse, onda olar onu bu ýalana inandyryp eskerleri aladadan dıýyndarjakdyklaryny wada berdiler. Eskerler pul aldylar, emma hakykaty dymdyrmak mümkin däldi. All you were fit for, brats. What have you learned? Şondan soňky 40 günüň dowamynda İsa köp adamlara göründi. Käbirleri bilen ol bile ýöredi we gepleşdi. Käbirleri bilen bile haridi. Günleriň bir güni bolsa 500'den gowrak adam İsa'ny gördü. İsa bolup geçen wakalary düşünmekleri üçin olaryň aňlaryny açdy we Ýahudi peýgamberleriň bu zatlary barada öňünden habar berendiklerini olara ýatlatdy. Ol günäleriň bagyşlanmagy üçin onuň haça çüýlenmegi we ölümden dirilmegi gerekli bolanlygyny olara düşündirdi. Şeýle de ol Hudaýyň şahalyk hakda sözläp, gökde we ýerde ähli ýaryň özüne berilenligini aýtdy. Your captivity is over. Soňra Isa onu söýýänleriň ählisi üçin yer taýynlama atasynyň ýanyna gitmeli wagty geldi. İsa şagirdlerine gysga wagtdan Hudaýyň ruhunyň gelip, onuň söýgüsini we bagyşlama hakykatyny tutuş dünýä wagyz etmekleri üçin olara güç kudrat berjektigi
wada berdi. İsa bulary aýdandan soňra bir bulutda ýokary göterildi. İsa göge göterilenden soňra günleriň birinde onuň şägirtleri bir ýere ýygnanyşdylar. Birden asmandan güýçli şemalyň sesini meňde şuwully peýda bolup, tutuş öýüň içini doldurdy. There must be a storm coming. Olar alawly dilleri meňdeş uçgunlaryň her biriniň üstüne iýnendigini gördüler. Olaryň hemmesi mukaddes ruh bilen dolandylar we başga dillerde gepläp başladylar. İsa'nın wada berşi ýaly onuň şägirtleri ýeke däldiler. Çünki olaryň Hudaýyň ruhundan dolmaklary arkaly onuň diri keşfi olara görülýärdi. Daşarda köp milletden adamlar bardy. Olaryň her biri öz ene dillerinde İsa'nın şägirtleriniň Hudaý täsin işler hakda aýdýandyklaryny eşitdiler. Ve şol günden başlap onuň şägirtleri dünýäniň 4 künjegine gidip Hudaýyň söýgüsini hem de bagyşlama hakykatyny adamlara wagt etdiler. In the name of the Lord, Hudaýyň ruhunyň güýji arkaly rise. olar İsa'nyň olar bilen bile bolan wagty amala aşyran işlerini amala aşyrdylar. Hastalary sağaltdylar. Arwah jynlary kowdular we adamlary Hudaý bilen ýaraşdyrdylar. İsa'nın ýygyna erýänleriň sany gün saýyn artýardy. Ve olaryň sany şol günden şu güneçe artmagy dowam etdi. Egerde bir kişi İsa Hudaýyň kämil gudusy we ölümden dirilen rep hökmünde iman etse, onu onuň günäleri ötürer we Hudaýyň ruhy baky ýaşaýyş getirip, onuň kalbyna ýaşap başlar. İsa'nın ýygyna ermegi karar edenleriň sany siziň ýa-da meniň sanap biljegimizden hasy köpdür. Hudaýyň İncilläki hekaýatyna görä, günleriň birinde her tireden hem-de her milletden onuň ýygyna erýän adamlar bolar. Şondan soň İsa wada berşi ýaly gökden ýer ýüzüne dolanyp geler. Ähli nesillerden İsa'ny ret eden adamlar, şeytan we onuň ýygyna erýänler üçin taýinlanan ýerde Hudaýdan ebedilik aýra düşerler. İsa iman edenler bolsa, Hudaý bilen bolan ýaşaýyş bolmalty ýaly tanarlar. Olar ýaşaýyş daragtyndan ebedilik arkaýyn ýerler. Siz ýalňyja köpleriň gurrun berilen iň beý hekaýat diýip atlandyrýan hekaýatyny diňlediňiz. Emma hekaýatyň çyn bolmagy sebäpli bu diňe bir hekaýat däldir. Hekaýatdan has beýik bir zat bolup, hemmämiz üçin uly bir manysy bardyr. Hudaý bilen insan hakda başga da hekaýatlar bardyr. Olar hem çyn diýip nygtalýarlar. Ýöne bu hekaýat ütgeşikdir. Beýlik hekaýatlar özleriçe Hudaýa eltýän bir ýol tapandyklaryny aýdýan adamlar tarapyndan gurrun berilýändir. Emma Injil Hudaýa eltýän bir ýol tapmaň mümkin däldigini, Hudaýyň dünýäni ören köp söýýändigi sebäpli onuň bize gelendigini aýdýar. Bu hekaýat arkaly Adam atanyň ýagny Hudaýyň ilkinji edip ýaradan adamynyň bitawynlygy sebäpli dünýä aralaşan günäniň ölüm howply güýçi hakda öğrenýär. Günäniň elhenç güýçi degen ähli zadyny ölüm getirip adamlary Hudaýdan aýra salýandyr. Günä nesilden nesile geçip şu wagta çenli her bir insana ýokşandyr.
Ýöne bu hekaýet arkaly şeýle hem tä başlangyçdan bäri Hudaýyň günleriň birinde bizi günäden we ölümden ebedlik halat etjek, halatkary iyi vermek maksadynyň bolandygyny öwrenýäris. Hudaý Adam atany egneşik bilen, Nuhy gäme bilen, Ibrahimyň oğlunyň deregini goç bilen we Ýewrey halkyny Pessah guzusu bilen üpçün edişi ýaly halaskär arkaly günäden azat bolmagy üpçün etdi. Bu halaskäriň insan olup gelen Hudaýyň özüniň boljakdygyny kim hayalyna getirip bilerdi? İsa. Ol biziň kimin oldy? Aramyzda ýaşady. Ağrymyzy duýdy. Ve onuň bilen bile ebedlik ýaşap bilermi diýaly? Günämiziň jezasyny tölemek üçin ol öz janyny gurban berdi. Soňra ol ölümi yeňip özüniň kimdigini subut etdi. İsa ta geljek ýokdur. Ve ol öz hekaýatynyň siziň hekaýatyňyz bolmagyny arzu edýär. Oňa iman etmeňiz we onuň ýyzyna ermeňiz üçin ol sizi çagyrýar. Şu günkü günüňiz üçin kömek, erterki günüňiz üçin olsa umyt wada berýär. Onuň çaqlygy ebedilik el ýeterli bolmaz. Ýöne bu häzirlikçe siziň üçin el ýeterlidir. Siz oňa bolýar diýip jogap berer bisiňiz. Eger İsa'ny tanamak we onuň ýyzyna ermek isleýän bolsaňyz, onda muny oňa aýdyň. Bagyşlanma mätäşdiňizi oňa aýdyň. Gökdäki sizi söýýän ataňyz bilen ýaraşmak üçin, onuň günäleriňiz üçin ölendigine iman edýändiňizi daşyňyzdan aýdyň. Hudaýyň ruhuny kabul ediň we ýaşaýyşyňyzy gönükdirmek üçin oňa ruhsat beriň. Muny şeýdeningizde ýaşaýyşyňyzyň maksadyny taparsyňyz, iň çuňur mätäşdikleriniz ýerine ýetirler we Hudaýa şan şöhrat getirersiňiz.